Elkäriydiň özi ýaňy ýakynna öz owurlugynyň möçberiniň 7 milliard dollara barabardygyny boyuna aldy. Kanun ýollar bilen daşary ýurtlara satan ýüzlerçe atlaryndan, itlerinden gazanan pullaryny hasaplasaň, onda onuň döwletden 7 milliard dollar algyly däl, ise 7 milliard dollar bergilidigini bilmek kyn däl. Şol sebäpdenim öz hak hukugyny gowilýän türkmen hökümine meniň wejra geldi Käriyeva diýjek sözüm şeýle. Ey wujdansyz at owrusy! Sen daşary ýurtlara aşyran owurluk mallaryny, köşklerini satda halkyň öňündäki 7 milliard dollar bergini tiýden tiýd üz. Ýogsa hukuk döwletini Interpol'un kömegi bilen tutup türkmen seni ýanadan türmäge basar. Türmede öz statusun derejesinem özüň gowulýarsyň. Sen YouTube'de gawarlyp pahantyra oturma. Namysyna degilen pahan eýem pahan däldir. Nirede ýaşasaňam iç omurgaňdan ýumup ýaşa, aýbyga diýim gelýär.